Döwletimiz tarapyndan goralýan şeýle ähmetli ýerleriň birinde ýurdumyzyň Demirgazyk çägine ýerleşýän Gaplaňar döwlet tebigy gorokanasydyr. Öz eýleýän meýdan boýunça diýarymyzda iň uly hasaplanýan bu gorokana Şahenem we Sarıgamış çäkli gorokanalary özüne birleşdirýär. Sarıgamış döwlet tebigy çäkli gorokanasynyň esasy maksady suw guşlaryny, keýikleriň köpelýän ýerlerini gorumakdan ibaratdyr. Şahenem döwlet tebigy çäkli gorokanasynyň esasy maksady bolsa, toýnakly haýwanlaryň gorogyny güýçlendirmekden ibaratdyr. Öz boşly täsin adylan köpleriň ünsüni özüne çekýän Gaplaňar döwlet tebigi gorokanasy Daşady vilayatiniň çäginde, ýagny ýurdumyzyň Demirgazy Gülmatar çetinde ýerleşýär. Ol alyslara uzaýan depe düzleri, aňat belentlikleri, çöl meýdanlary, jeňillikleri, täsin tebigi baýarlyklary we suw giňişliklerini özüne jemleýär. Gorokananyň esasy maksady ýurdumyzyň Demirgazyk çäginiň ösümlik we haýwanat dünýäsini goramakdan hemde geljeki nesiller üçin aýap saklamakdan ibaratdyr. Gorokanada anlap balýan möhüm güýpeleriň hataryna gulanlary ozalky meskinine gaýtadan uýunlaşdyrmak we köpeltmek, daha goşlaryň, jerenleriň sanyny artdyrmak, Sarıgamış kölüniň suw giňişliklerine ýaşaýan guşlary goramak, jerenleriň, aýraklaryň hemde saýaklaryň köpelmegine şert töretmek ýaly derwäs işleri görkezmek bolar. Gorokananyň düzümine Şahenem we Sarıgamış çäkli gorokanalaryň döredildi. Gorokananyň öýül boşlyk hem gymmatly haýwanat dünýäsi bar. Gorokana gemirjilere we ýyrtyjy haýwanlara baýlyg bilen tapatlanýar. Gorokanada guşlaryň 83 görnüşi Sarıgamış kölüniň töweregine duş gelýär. Gorokana ýyrtyjy guşlaryň köp türlüligi bilen hem ünsüni özüne çekýär. Gorokanada ylymy barlyk işleri ýylyň bütün dowamyna ýygydan anyp barýar. Köylüler Demirgazykdan günorta we ýygyna uçup geçýän guşlara wagtlaryň düşlemek we imitlenmek üçin amatly ýerler bolup durýar. Şonuň üçin hem guşlaryň esasy bölegi şol köylüleriň üstünden ýa-da olara ýanaşyk meýdanlardan uçup geçýärler. Şol guşlaryň 20-25 götermi şu ýerlerde höwürtgeleýän we guşlaýan guşlardyr. İşlemäge, döretmäge, döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin Gorokananyň ilmi işgärleri hemde işçi gullukçylary türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akadamda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.